Abada Milli Seýahatçylyk Zowlugyna guralan sergide ýurdumyzyň hemde daşary ýurtlaryň kompaniýalarynyň wekilleri öz diýwarlyklaryny ýaýbandyrdylar. Sergi bölümleri milli ykdysadyýatyň gurulşy we senagat budaklaryny döwrewaplaşdyrmak we diversifikasiýalaşdyrmak babatda alnyp berilýän giň gerimli işler bilen tanıştyrdy. Dünýäniň dorly ýurtlarynyň işäwür toparlaryň wekilleriniň foruma giň düzümde gatnaşmagy ýurda iň oňa dünýä tejribesini we ösen tehnologiýalary çekmek isleýän Türkmenistanyň çalt ösýän bazaryna ünsilerin barha artýanyna şaýatlyk edýär. Bular barada Türkmenistanyň gurulşy senagat hime energetika pudaklarynyň ösüşi atly maslahatyň dowamyna da aýratyn ataldy. Forumyň ikinji gününe onuň maslahatlary bölümçileriň işi boýunça dowam etdi. Olaryň ilkinçisine gurulşy we senagat pudaklaryna täze ugurlar, olaryň diversifikasiýalaşdyrylmagyna gönükdirlip, anyp barýan hyzmatdaşlyk işler dogrusyna çykyşlardyňdan. Soňra Türkmenistanyň gurulşy senagat hime energetika pudaklarynyň ösüşi atly halkara serisiniň we maslahatynyň işiniň jemjelmenip, onuň ýapylyş dawarasy boldy. Onda değişli şahadatnamalar goşuldy. Hormat prezidentimiň adyna ýüzlenmäniň kabul edilmegi bilen Türkmenistanyň gurulşy senagat hime energetika pudaklarynyň ösüşi atly halkara serisi we maslahaty öz işini tamamlady.